Gepleyer Adatlyk radiosi. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 5-nji awgusty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýowşan Anny Gurban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Marynyň öňkü häkimi tutsak edildi. Sebitde giňlerimli barlyk geçirilýär diýen atlan çap edilen habar çekkä. Türkmenistan Türkiýeden deport bolan müňe goly raýatyny ýygyna getirýär diýen atlan çap edilen habarmy hem köp gyzyklanma döredipdir. Şeýle-de Moskwa edilen dron hüjümleriniň arasynda Türkmen howa ýollarynyň Aşgabatdan Moskwa uçan ýolagçylarynyň iki ýurdun paýtagtlarynyň arasynda gatnawyny toğtatma barada habarmy köp okulypdyr. Dalaşgärler iki topara bölünýär. Para verenlerge bermedikler diýen atlan çap edilen habarymyzda Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň giriş synaglary barada gurrun edilýär we bu mesele hem inni onlar söýleýär köp adamyň ünsüni özüne çekýär. Bundan başga daha şoguzda bolan ýol hadisasyny 3 adam helak boldy diýen atlan çap edilen habarmy köp okulypdyr. Elbetde Türkmenistanyň beýle habarlar çap edilmeýär we egerde bu habarlar bilen baglykda öz pikirleriňizi ýazsaňyz sizden hoşal bolardyk. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizi soňky ýyllarda metduat, söz, pikir aýtmak adatlygynyň bir görnüş hökmünde meşhur bolan blogçuluk we bu hünäriň töwereginde döreýän giň ýagdaýlar baradaky maglumatlar bilen dowam etdirýär. Daşkendiň Mirabat etrawynyň kadiýeti blogçy Abdukodir Muminhun garşysyna gozgolan jenaýet işini jemleýär. Onu talaňçylykda, ýagny zor bilen para pul almakda, ýalançylykda we beýlek galpliklarda aýyp bildirilýär we 11 ýyl türme tutuklugy soralýar. Temany kardeşim gözel dowam etdirýär. 1 awgustda geçirilen dinlenşikde prokuratura sudya Sardorbek Sadikovdan blokçyny 11 ýyl türme tutuklugyna hökm etmegi sorady. Bu arada gazeta Uz habar berdi. Ýatladyp geçsek bu işte 14 adam ejir çeken hasaplanýar. Şol sanda birnäçe telekeçi hem bar. Olara getirilen ziyan 903 milyondan gowrak suma barabar diýilýär. Öň habar berilişi ýaly 26-njy ýylda ejir çekenlerden käbiri gübä geçipdi. Ertesi güni ýene 8 adamyň gübälikleri dinlendi. Suda gatnaşanlaryň gazeta Us neşrine aýtmagyna görä ejir çekenlerden biri kerpiç zawody bilen bagly kynçylyklar sebäpli Abdukodir Muminowa ýüz tutupdyr. Aýdylmagyna görä ol goýa barla geçirmek üçin $10,000 sorap $3,800 öňünden talap edipdir. Biz Abdukodir Muminow bilen Daşkentde başga bir tanşyň üstünden uçtuk. Şondan soň men ony jadaga çağırdım. Bizim kerpiç zawody bilen meselemiz bardy. Biz dilüstü bilen $10,000 gepleşdik. Munyň gözünde ol jurnalistik barlyk geçirmeli. İlki başta men ona $3,000 berdim. Soňra bir gezek $500, ýene de 3 gezek hem $100'dan jemi $3,800 berdim. Video onun YouTube kanalyny 15 gün ýa-da bir ay boldy. Soňra ol videonu öçürdi. Ol meniň telefon jaňlaryma jogap bermegini besetdi. Dip ejir çeken adam aýtdy. Abdukodir Muminow arada berjilerden $8,300 alanlygyny ret edýär. Şol bir wagtda ol öz işi hem maşynyň akkumulatory üçin $600 alanlygyny boyuna alýar. Onuň söýlerine görä ol akkumulatory üçin puly bank kartyndan iýermek isläpdir, emma şikayetçi mundan boyun gaçyrypdyr. Blogçy şunu belläp geçdi: "Eger men onuň suwtda akkumulatory agdajakdygyny bilen bolsam, men şol gün onuň puluny ýygyna gaýtaryp bererdim" diýdi. Blogçy ýene şeýle diýdi: "Şol mesele barada material YouTube'da yerleşdirilenden soň tizden hukuk bozmalary barada duýduruş berildi. Ondan başga da bu videonyň tesvirnamasynda kynçylyklar hem ýüze çykdy. Beýleki tarap öz garşylygyny öňe sürdi. Şonuň üçin men bu videony öçürdüm. Men bu adam bilen material 1 ýyl ýa-da ömrümiň ahyrına çenli ýa-da bir ay çenli durar diýip ulalaşmandym" diýip günä bildirilýän aýtdy. Başga bir ejir çeken aýal maşgala bolsa bir kanun işten kovulmagy sebäpli adalaty gazanmak maksady bilen Abdukodir Muminowa ýüz tutanlygyny gurrun berdi. Ýokary kadiýetde meniň hukuklarym dikeldilendigine garamazdan meni gaýtadan iş ýerime almadylar. Şonda men ondan kömek soranymda ol maňa şertnama berdi. Ät ýaşlandyryş şertnamasynyň bahasy 10 milyon soum bolupdyr. Men häzir 5 milyon soum bermäge razylaşdym. Galan 5 milyon soumy bolsa iş tamamlanandan soň diýip ulalaşdym.
dip ayalaydar. Onun sözlerine göre blogçi bu iş boyunça jurnalist barlığını geçiripdir. Yönü muňa garamazdan iş yerimde maňa rahatlyk bermediler. Men ondan ahirine çenli kömek bermegi soradım. İş ýene gaýtadan kadyete geçende men ondan taýýarlanan videonu gowşurmagy haýyş etdim. Men videonu alyp bilmedim. Yönü mende pulo degişli talap ýok. Dip ejir çeken ma'lum etdi. Sudya ayıplanýandan Abdukodir, eger siz içeri işler organynyň işgäri bolmasaňyz, eger siz prokuror bolmasaňyz, haýsy maksat bilen adamlaryň meseleleri barada iş alyp barýarsyňyz, ýene de moňa olardan pul hem alýarsyňyz diýip sorady. Günä bildirilýän blogçylaryň şertnama boýunça işleýänligini aýtdy. Muhty işleseň nädip ýaşajak, men galam hak aljak bolup çalışdym. Men YouTube'dan hiç girdeji almadım diýen ýaly. Menden haýyş edenlerinde YouTube'dan alýan girdejimiň bir aýlyk benziniň bahasyna da ýetmeýänligini aýdýan. Men başgalary gorkuzmak üçin işlemedim. Men açaçany işlejek boldum. Eger olar maňa pul berip birine hile gurmaly ýa-da ony maskaralamaly diýseler, şeýle ýagdaýlarym boldy. Men ol materialyň üstünde işlemegimi besetdim diýip jogap berdi. Suut dinlençiginde ejir çeken 3 adam öz meselelerini çözmek üçin blogere yüz tutandyklaryny aýtdylar. Olar bir kanun beýaslyşyk boýunça daýhan ýerleriniň alınmagyndan arz edipdirler. Olaryň aýtmaklaryna görä oňa hersi 5 million soomdan jemi 15 million soom töläpdirler. Emma wada berilen material asla çap edilmendir. Bu adamlar meniň ýanyma gelenlerinde men olara şertnama bilen doly tanışjakdygymy aýtdym. Men olara prokuror däl, häkim hem däl, içeri işler organynyň işgäri de däl diýdim. Bu meseleni mümkin boldugundan doly öwrenip, soň köpçülüge aýan ederin diýdim. Eger kimdir birini awraýdan düşürmeli bolsa ýa-da öjükdirmek niýeti bar bolsa, men derrew işimi toktadyp bilerin. Men bu işi öwrenip başlanymda olaryň biri nähili bolaýanda da bu işi köpçülüge ýaradyp beýleki tarapy maskara etdi. Şondan soň bu işten elim sowap bu arada ýazmak islemedim diýip ol jogap berdi. Ejir çekenler oňa ýalan diýdiler. Olaryň aýtmagyna görä 15 million soomyň ýygyna gaýtarylmagyny soranlarynda Muminow puly ýygyna gaýtarmakçy däligini aýdypdyr. Kady aýplanýanda näme üçin puly ýygyna gaýtarmak islemeýänligini sorady. Moňa jogap edip, blogçy bu serişdeleri ejir çekenlere gaýtaryp bermäge taýýardygyny aýtdy. Abdukodir Muminowyň ejeti Sabuhat Abdullayewa kadyet dinlenşiginiň adalatly we açyk barýanlygyny aýdyp, häzirlik çymyndan özüniň razydygyny ma'lum etdi. 1 awgustda geçirilen dinlenşikde prokuror kadydan Abdukodir Muminowyň 11 ýyl türme tutsaklygyna hökm edilmegini we 3 ýyllap jurnalistik işlerinden çetleşdirilmegini sorady. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmen telekeçiligi baradaky ýörüýte söhbetlerini dowam etdirýär. Türkmen medeniýeti telekeçiligi Türkmenistanyň bazar iqtisadyetiniň hereketlendiriji güýji hökmünde häsiýetlendirýär. Emma yerli synçylar we azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan adamlar, senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň Türkmenistanyny umyt baglanan kanun telekeçiligi sallançakda bogonlugyny öňe sürýärler. Bir-birinden habarsyz aýratynlykda pikirini aýdan adamlaryň tasdiklamagyna görä, senagatçylar we telekeçiler birleşigi hakykatda döwlet içinde döwlet bolup iň ýokary wezipeli adamlar tarapyndan gollanylýar we iş ýüzünde ähli kanundan ýokarda durýar. Türkmenistanyň beýlek guramalaryň ýolbaşçylary, şol sany vice-premierler, ministrler, häkimler jogapkärçiligi çekilip bilinýär. Emma senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýolbaşçylary jogapkärçiligi çekilmeýär diýip synçylar aýdýar. Şol wagtda bu guramy dörli taslamalar üçin goýberlen döwlet serişdelerinden uly paýalýar. Olal döwlet hasabyna gurulan desgalary amatly ýagdaýda öz hasabyna geçirýär we ne parlamentde, ne de medeniýetde öz işleri, şol sany döwlet serişdeleriniň netijeli ulanýşy barada açyk aýdyn hasabat berýär. Mundan başga, bu guramanyň düzümine bolup gymmat bahaly desgalar guran adamlaryň öz girdejileri, edinen emlakları, töleýän salgytlary barada hem açyk maglumat berilmeýär. Synçylaryň käýeriniň pikirine görä, türk iş ogurlaryna berilýän taslamalar azaldylyp, yerli guruluşyk firmalary öňe çykarylyp başlananyna ýagdaý biraz üýtgär. Türkmen millionerleri orta gatlak ýa-da telekeçilik arkaly gruplanan we öz baýlygyny ýaşyrmaly bolmaýan
adamlar köpeler diýen umyt bardy. Emma sada adamlaryň garaşan zatlary bolmady. Türkmenistanyň telekeçilik we aýdyňlyk meselesi goloýdy. Resmi habara görä senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň nowatdan naşar maslahatynyň geçirilmegi we guramanyň müdiriýetiniň başlygy wezipesine Nökerguli Atagulyň saýlanmagy bilen gün tertibine geldi. 2008-nji ýylda döredilen gurama resmi habara görä bugünkü gün ýurdun hususy iş şagyrlarynyň 28 müňden gowragyny özüne jemleýär. Ýöne bu iş şagyrlar barada bilinýän zat ören al. Şol wagtda bu gurama 2020-nji ýylyň başynda wezipesinden boşadylýança ýolbaşçylyk eden Aleksandr Dadaev şeýledi. Senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň işini aýratyn möhüm rol oýnaýan beýleki adamlar olaryň maliýe ýagdaýy barada resmi maglumat ören al. Gurbanuly Berdimuhammedow 2008-nji ýylyň martynda senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň döredenini 2002-nji ýylda korrupsiýa aýplamalary sebäpli öňkü prezident Sapar Murat Niýazow tarapyndan Aşgabat şäheriniň häkiminiň ornbasary wezipesinden boşadylan Aleksandr Dadaev'dan başga anamdar adam tapmady. İl içinde prezidentin gapçığı diýilip atlandyrylýan Dadaev bu birleşige 12 ýyllap ýolbaşçylyk etdi we birden täze möhlete başlyk saýlanandan 2 hepde soň pensiýa çykyp bir topar soragyň döremegine sebäp boldy. Türkmenistanyň esasy eksportyna, tebii gaz we neft sowdalaryna gönnen dahilli bolmasa da telekeçiler birleşigi Türkmenistanyň eksport edilýän örümleriň ýaryndan gowragyna il teşkil diýilip bilinýär we ikinci prezidentin iňňamdar eginleşleriniň biri hasaplanan Dadaewiň işden boşadylmagy adatlygyň seçmesiniň veren maglumatyna görä birleşikde geçirilýän derňegler bilen bagly boldy. Dadaew häzir valyuta alyp çalyşmak bilen bagly uly ykdysat jenaýaty il teşkil bolmakda guman edilýär diýip adatlygyň seçmesi habar berdi. Resmi taýdan tasdikladyp bolmadyk maglumaty görä geçirilen derňegi Germaniýada we Ýewropanyň beýleki ýurtlarynda Türkmenistandan getirilen gyzyl pullaryň gözi iýilip başlamagy, telekeçiligi goldamak üçin döredilen ýöneki adamlar üçin berk çäklendirilen konvertasiýa mümkinçiliginiň käbir telekeçiler tarapyndan bir kanun ulanylmagy sebäp boldy. Emma hökümet bu derňew hususan da bank ulgamlaryna girdilen berk çäklendirmeleriň arasynda Berdimuhammedowyň baş telekeçisine döredilen konvertasiýa mümkinçiligi hakynda tyzyp çykan maglumatlary ne tasdiklady, ne de reddetdi. Prezidentin goldawy döwlet tarapyndan döredilen uly ýeňillikler milliardlarça dollara durýan döwlet taslamalaryny we ýeňillikli karzylar bu guramanyň türkmen guruluşçylarynyň esasy eýisi bolan türk firmalarynyň sol sanda Aşgabatda Ahmet Çalykdan soň esasy iş adamlarynyň birine öwrülen Erol Tabanjanyň orduny alyp türkmen telekeçiligindäki esasy monopoliýa öwrülmegine mümkinçilik döretdi diýip synçylar aýdýar. Dadaev'den soň başlyk saýlanan Hudaýberdiýew bu guramada 2017-nji ýyldan bäri ornbasar bolup işleýärdi we ondan öň Aşgabatdaky golf klubyny gurmaga gatnaşan Muradym hususy kärhanasyna ýolbaşçylyk etdi. Hudaýberdiýewiň ornuna saýlanan Nökerguli Atagulyň resmi maglumaty görä 2007-2010-njy ýyllarda Sowda ministri, 2010-2012-njy ýyllarda Birleşen Arap Emirliklerindäki we Täjikistandaky türkmen ilçisi, 2012-2013-njy ýyllarda bolsa hökümet başlygynyň ornbasary wezipelerinde işläpdir. Bu onuň prezident maskalasynyň ynamdar adamlarynyň birdigini we birleşen işleriniň ýene-de öňküsi ýapyk boljakdygyny isar edýär. Azatlyk bilen pikirini paýlaşan synçylar we telekeçiler prezident maskalasy tarapyndan goldanylýan TSTB-nyň hakykatda telekeçiligiň üstürilmegine däl, testirilmegine sebäp bolandygyny öňe sürýärler. Awraýly halkary guramalary Türkmenistanyň çap edýän resmi sanlaryna, ösüş maglumatlaryna köplençe ýagdaýda ynamdar, ýerinde barlap we tasdiklap boljak maglumat hökmünde garamaýar. Azatlyk bilen gurulaşan synçylar Türkmenistanyň tenagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzalary barada berýän maglumatynyň hem biraz çysyrlan bolmagynyň mümkindigini aýdarlar. Yurt içinde pikirini aýdan adamlaryň köpüsiniň çaklamasyna görä netijeli işleýän telekeçiler juda az. Bularyň köpüsine telekeçi diýmek hem dogry däl. Sebäbi olar esasan ýokary derejeli emeldarlaryň kulübünde işleýän telekeçilerin sewitlerdäki hyzmatkärleri. Aşgabatdan dolandyrylýan iş dolandyrjylar diýip radionuň söhbetdesi aýtdy. Ýagdaý türkmen medeniýetinde habar berilişi ýaly däl. Her vilayatda bolup bilse,
5-6 tany önüm öndürýän hususy kärhana bar. Aşgabatda konditer önümlerini öndürýän Hasar kärhanasy bar. Arasaçylyk feriştelerini öndürýän Sa Tumar bar. Gala adly egnesik fabrigi, aydyn giýjiler, çygyldım ýaly hojuluk tehnikalaryny öndürýän kärhanalar bar. Ýöne olar tehnikalary daşary ýurtlarda öndürilen önümleriň bölüklerini getirip Türkmenistanda taýyn önüm edip satýarlar. Hemmekisi bilýär, Türkmenistanda telewizorlaryň ekranlaryny, beýleki enzamlaryny, hatda ýekici nurwotuny ýa-da filmini öndürýän kärhanada ýok. Bu önümleri Türkmen önümü diýip aýtmak hem dogry däl. Olara diňe Türkmenistanda ýygnalan önümler diýilse dogry bolar diýip ýerli ýaşaýjy ýurtda hakyky önümçilik üçin zerur bolan şertleriň ýokdugyny öňe sürdi. Hormatly dinleyijiler, siziň Türkmenistanyň telekeçiligiň ýagdaýyna bagyşlanan ýörüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Ýaşaýjylar Mars ýöwtündäki täze ay, ýeňiş, marguş, Balkan ýöwtündäki batlyk adam ýaly bir näçe firmany agdap, şeýle kärhanalaryň kän dälligini aýdýarlar. Şol wagtda türkmen medeniýetini adagdalýan kärhanalaryň işleri bilen gyzyklanyp, olaryň web sahypalaryna girseňde kän maglumat alyp bolmaýar. Resmi hasabalynan we türkmen wagtlaryny üstünlikli işleýänligi aýdylýan kärhanalaryň az da bolsa bolmagyna garamazdan Türkmenistanyň hususy kärhanalar ýurduň alyk we hojalyk tehnikalaryna bolan isleglerini we talaplaryny öderden gatydaşdy. Diýsem, ulanma bolmaz diýip söhbetdeşlerimiziň biri türkmen önümleriniň hil meselesinde gaty agsaýanlygyny öňe sürdi. Aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň öndürilen diş pastalar ýa-da şampun, sabun, kir ýuwjy, paraşok ýaly haritler hususy dükanlarda da, bazarlarda hem kän göze ilmeýär. Satçylar halkyň türkmen önümlerini kän isleg bildirmeýänligini, şu sebäpden ol haritleri satmaýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmen telekeçiligindäki esasy mesele ýa-da kynçylyk döwlet tarapyndan ummasy uly möçberde serişde goýberilýänligini, döwlet taslamalarynyň berilýänligine garamazdan pul ýa-da valyuta konvertasiýasy hasanygy hökümetiň erjellik bilen saklaýan iki valyuta kursy bolup durýar. Azatlyk bilen aýry-aýrylykda gurlaşan adamlaryň bir näçesiniň pikirine görä, senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň öňkü iki başlygynyň Aleksandr Dadaýewiň we Döwran Hudaýberdiýewiň birden işini ýitirmegi döwletiň valyuta siýasaty bilen baglylyp saklanýar. Aýdylmagyna görä, arskal paýdarlar täjirçilik banky diýilýän Merkezi bankdan ygtyýar berilmese telekeçilere öz başda gollap berip bilmeýär we hatda bu bankda pullaryny saklayan telekeçilerin öz pullaryny ýygyna almagyna hem kynçylyk görýär. Öňkü telekeçileriň biriniň aýtmagyna görä, 2016-njy ýyldan odal telekeçilerde az da bolsa erkinlik bardy. Emma indi daşary ýurtlardan harit getirýän telekeçilere bank arkaly tölek etmekde döredilen köp sanly päsgelçilik sebäpli pullaryny bank üstü bilen näle bir kanun ýollardan geçirýän telekeçiler köpelýär we bu birleşik öz ähmiýetini ýitirýär diýip radionyň bir söhbetde aýtdy. Onun sözlerine göre pul valyuta meselesinde kıyınçılıklar eksport meselesinde hem kaytalanıyor. Haritlerini eksport etmek mümkünçülüğünü olan telekeçiler ören az. Kıyıskaç aydılarına telekeçilerin kanun esasında açık aydın işlep bilmezliği, çun ornaşan korrupsiya ve paraxorluk sebepli bazar iktisadiyetini geçileli veri iş açıp öz işini giyineldip ulu üstünlük kazanan, il içinde öz akıllı, zehmeti bilen sıyla, hormat alan tanımal telekeçiler ya baylar yok. Yönü yokorku yolbaşıların kär garyndaşlarynyň bir wagt dollarda milyoner bolanlygy çak edilýär diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Telekeçilerin ýene bir kynçylygy bolsa ýurtda medeniýet, söz atlygynyň bolmalygy, kadiýetleriň garaşsyz işläp bilmezligi, netijede olaryň özüni we işini kanun esasynda gorap bilmezligi bilen bagly bolup görünýär. Yöneki telekeçiler baýa başlasa, hukuk goraýjy edarlaryň işgärleri olaryň ýzyna düşüp ýalňysyny tapmagyň, para bermägi mezbur etmegiň uğruna çykýarlar. Şu sebäpden ýokarda güýçli goraglary bolmasa, iş başarýan telekeçiler hem jan edip işlemekden, hat guruplanjak we işini giňelçek bolmakdan gorkýarlar. Bu gorky olaryň işgärlerine berýän aýlyklaryna hem yaramaz täsir edýär. İşini oňarýan telekeçiler öz işgärlerine önümçilik kärhanasy bolsun ýa-da sowda dukanlary, ýyldızxanalar, maldarçylyk, guşçuluk fermasy,
tapawudy ýok. 800 manat, iň köp berende 3000 manada çelini aýlyk berýärler. Türkmenistanda bu aýlyk diňe garyplykda ýaşamak mümkinçiligini berýär diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Türkmenistan bazar gatnaşyklaryny diňe kağıt ýüzünde geçýär we iş ýüzünde oňa geçilmegine döwletiň ýalňyz pul siýasaty bilen birlikde hosarsız telekiçilere jinaýatçylar ýaly darysylmagy, olaryň mahkeme idarlarynda itaatsyz we berk soragy çekilmegi ýaly zatlar böwet bolýar. Dollaryň 2 kursunyň bolmagy diňe bu ýagdaýdan gowy peýdalanyp bilýän adamlar üçin bähwitli. Eger ýöneki raýatlar hem valyutany döwletiň kesiten bahasyndan alyp erkin daşary ýurtlara gidip harit getirip bilsediler, onda harit hem salgy töleýän adam hem köpelerdi diýip Nurmuhammed Hanamow aýtdy. Döwlet eýçiligindäki metbugatyň maglumatlaryna görä, türkmen telekiçiliginde valyuta manat, konvertasiýa we bank amallary meselesi de qarz we korrupsiýa, internet çäklendirmeleri meselesi hem ýok. Türkmenistanyň senatçylar we telekiçiler birleşmesi boýunça 7 aýda owu hojalyk hem de adyk önümleriniň öndürülüşiniň möçberiniň ötüş tepkini 167,9 göterimi, senat önümleriniň öndürülüşiniň ötüş tepkini 109,2 götürüme deň boldy diýip TDH ýazýar. Döwlet habar gullugynyň anyklaşdyrman habar bermegine görä, Türkmenistanyň ilatynyň ýarsyndan gowragy hususy ulgamda işleýär. Emma synçylaryň käbiri bu birleşik ýok wagtynda daşary ýurtlardan harit getirmegiň häzirki ýaly kyn ýa-da diňe aýratyn alynan adamlara berilýän mümkinçilik bolmagandygyny, TSTB-niň monopoliýasynyň diňe asan adam üçin peýdaly bolandygyny öňe sürýär. Meniň pikirimçe, bu birleşigi döredönler telekiçileriň hasabyna öz jüwlerini doldurmak maksadyndan ugraldylar. Olardan ýöneki adamlara hiç ýyly kömek ýok diýip radionyň bir söhbetdeşi aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, bu birleşik döredilmänkä islan adam daşary ýurtlara gidip durly haritleri getirip başlapdy we bu derrew halkyň ýagdaýynyň gowulanyp başlamagyna täsir edipdi. Adamlar esasan Dubaydan avtoulog getirip, olary oňaryp, geçin ýerinden satyp başladylar. Hojalyklarda ulanylan, ýöne gurat avtouloglar köpelip başlady. Sebäbi söwdegärler getirýän haritlerini elleterli bahadan satýardylar we gazanan pullaryny ýene avtoulog ýa başga bir harit getirmäge gidýärdiler. Emma senatçylar we telekiçiler birleşigi döredilen soň ähli pudok ýokarky gatlaryň elinde bolar ýaly edildi. Ýöneki halkyň guruplanmak, baýamak mümkinçiligi elinden alındy. Meniň pikirimçe, bu birleşiň suwuna çelini eden işleriniň ählisi birleşip, halkyň garyplaşmagyny getirdi diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Aýdylmagyna görä, Türkmenistanda işsizlik uly mesele bolmagynda galýar. Ýöne işleýänler hem zordan güzeran aýlaýarlar. Sewitlerdäki firmalarda işlän işgärler iň alanda 2000 manat aýlyk alýarlar. Ol hem belli kärhanalarda diýip Azatlyň ýeni bir söhbetdeşi aýlyklaryň juda pisdigine üns çekdi. Mysal üçin Marvel aýatyndaky täze aý firmasy öz işgärlerini 1000 manat aýlyk töleýär. Dinç güni ýok. Hasapçy bolup işleýän işgärler 2-3 manat aralygynda aýlyk alýarlar. Ýöne çehlerde işleýän işgärleriň aýlyklary gaty az, jogap alyp bolmaýar diýip Marly söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýlede ol ýurtda başarnagy bilen baýan telekiçileriň az da bolsa bardygyny, ýöne olaryň esasan daşary ýurtlara gidip ýaşaýandygyny gurrun berdi. Emma Türkmenistanda öz ukyp başarnagyna dayanýan telekiçileriň ýyşy kyn. Sebäbi beýleki telekiçiler birleşip öz-özünden baýajyk bolýan telekiçileri tiz wagtda batyrýarlar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Bu hili telekiçileriň üstüne durly ýerlerden we köp barlykçy uğradylýar. Onsoň olar öz girdijilerini birnäçe bölegi bölmeli bolýar. Edil şu wagtga gurnalan schema 90-njy ýyllardaky ýagdaýy ýatladýar. Sol döwürde telekiçiler kanunlaçyn ogurlugy öz paýlaryny berip, şolaryň gorugy astynda işleýärdiler. Häzir telekiçiler ýokarda özlerini gorajak adamlaryň paýlaryny bermeli bolýarlar. Eger şunu etmeseler, olar derrew batýarlar diýip radionyň söhbetçisi aýtdy. Türkmenistanda telekiçileriň düşen kynçylykları barada edilýän gurrun kän. Ýöne azatlyk aýdylýan zatlary yerinde barlap bilmeýär we häkimetler ýurtda açylan kärhanalar olaryň iyisi yapylmagy bilen bagly anyk maglumatlary çap etmeýär. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň telekiçiligiň ýagdaýyna bagyşlanan ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz.
Döwletiň telekeçilige berýän gollugy barada aýdylanny bu gollugy diňe alyp bilýän adamlara, ýagny aýratyn adamlara berilýär. Sada adamlara hiç saat ýok diýip söhbetdeşlerimiz aýdýar. Banklardan kredit almak üçin bir näçe ýerde para bermeli bolýar. Aljak pulun ýarty para gidýär. Umman aýdanynda senagatçylar we telekeçiler birleşigi ýokardaky gatlygyň eline ähli pudawy jemläp berdi. Halky garyplyk eltdi. Telekeçilige goýberlýän pullar edilýän işler babatyny aýdymlyk ýok we meniň pikirimçe munyň sebäbi halkyň pulunyň ogurlanmagyny. Ol pul hem kanunlaşdyrylyp ogurlanylýar diýip söhbetdeşimiz öz pikirini aýtdy. Tinçleriň käbiri iňuli pul ogurlugynyň guruluşlaryň üstünden edilýänligini öňe sürýär. Resmi maglumata görä, guruluşyk hemde guruluşyk serýisteleriniň önümçüligi türkmen iş ogurlarynyň ören üstünlükli özleşdiren pudoklarynyň biri hasaplanýar. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzalary önümçülük we durmuş maksatly desgalary, ýaşaýyş şaýlaryny we zawodlary, mektepleri, çağalar bağlarını, lukmançılık ve sport binalaryny, ýollary, raýat aviasiýasynyň düzümlüğün desgalaryny hemde beýlekleri kurýarlar. Hususy uruluşyk kampaniýalarynyň amala asyrýan ýer döwlet buýrmalarynyň hataryna Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň, Ahal welaýatynyň täze Döwrewap edara ediş merkeziniň, Aşgabat City'niň hemde paýtagty ösdürmegiň 17-nji tapgyrynyň desgalarynyň guruluşlary we beýlekleri bar diýip türkmen medeniýeti ýazýar. Bellemeli ýeri Türkiýede we Siriýede bolan weýrançylykly ýerlenmelerden soň Türkmenistanyň gyssanma çagdaýda gurulýan we howul-hara ulanmagy berilýän ýaşaýyş şaýlarynyň we beýleki desgalaryň hili, ýerasty suwlaryň derejesiniň ýokary galmagy bilen bagly meselelere belli bir derejede ün serilip başlandy. Emma synçylar bu meselelerde hem aýdymlygyň ýokdugyny we ýurtdaky ýapyklygyň hakykatda görülmeli howpsuzlyk çaralarynyň görülüp görülmeýänligini barlamaga ýol bermejekdigini duýdurýarlar. Şu aralykda Türkmen News habar neşri Aşgabatda 2021-nji ýylda açylan Sowda merkeziniň binalarynyň diwarlaryna dören jaýryklar we onu uran Beýik Günah Kärhanasynyň ýol başçysy hakynda ören täsin maglumatlary çap etdi. Emma häkimetler adatça bolşýaly bu habarda aýdylýanlary ne tasdiklady ne de inkar etdi. Türkmenistanyň biznes iş gatnaşyklaryny Türkiýede we Israilde Türkmen elçisi bolan döwründen bäri ýakynan ýerleýän Nur Muhammed Hanahyň pikirçe senagatçylar we telekeçiler birleşigi hakykatdan hem uly we diňe aýratyn adamlar üçin gurulan korrupsiýa skemasy bolup görnýär. Hanahyň ýurt içindäki söhbetdeşlerini salgylanyp aýtmagyna görä, adamlar bu urulýan desgalaryň köpüsini bolgusy gerekmejek guruluşlar diýip atlandyrýarlar. Şimdiki bir ýaşaýan adamlaryň aýtýan görüňi bir topar gorulsuz guruluşlar edip, ýa-ni çoňa edilen çykdyjylar, kiçik we orta kärhanalar gurulan bolsa, bir topar iş ýeri döredilerdi. Şu çykdyjylar ýurda bir peýdaly ulanylan bolsa, ondan ýurdumuz başgaça boldy. Şeýle-de Hanaw guruluşlaryň aýry-aýry adamlaryň baýamagy, belli adamlaryň jübüs üçin ulanylýan barada aýdylýanlar bilen dol alalaşýar. Ýönül bu praktikadan inni el çekilse-de ýanyň ýaryndan gaýtmagy kömek etjekdigini belliýär. Bu edilýän guruluşlaryň bol düşünükli zat. Öz jüwleriniň peýdasy üçin edilýän guruluşlar. Ýöne sinnem giýstel, hisden giýşäwşi. Şoň üçin şu mahallamary Türkmenistan guruluşyk siýasatyny ýürütdi, halkyň aradasyny etdi. Şu mahallam giýstel. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmen prezidenti geçen aýyň aýagyna ýene-de 2 sany guruluşyk şertnamasynyň baglaşylmagyna ygtyýar berdi. Olaryň biri çoğunly ýaşaýyş toplumyny Nowa hyzmat hususy kärhanasy tarapyndan guruljak Döwrewap medeni din jalyş seýilgähi bilen bagly bolsa, ikincisi Aşgabatda döwlet guruluşyk hojalyk jemgyýet tarapyndan guruljak 4000 orunluk medeni merkez bilen bagly. Bu taslamalaryň bakasy we owa etrap ýerlerindäki ýollaryň, köpürleriň onlar çeýilýäri ýygy garaşýan wagtynda näme üçin birden şeýle zerur bolanlygy aýdylmaýar. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon edin, öz pikirlerinizi ýetirmäge çalşyň. Sepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler,
Şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Sizde Türkmenistan'daki hakiki ýagdaýlar barada täze we ekskluziv habarlary, täzelikleri hiç bir pätkelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Azatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Azatlyk radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.